Türkmenistanyň raýatlardan täze ýyl bayramçylygy şäher meýdançalaryna we edaralarda arça ödemek üçin pul ýygnalýar. Täze ýyl agşamyny saçak ödemegi gaýgy bolan adamlar häkimetleriň öz hasaplaryny şowhun nawara gurmagyndan nägile bolýarlar diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy habar berýär. Bu habar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň goraýda geçiren hökümet maslahatyna we video şekilli iş maslahatyna täze ýyl bayramçylygyny ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmek barada beren tawşyryklarynyň ýa-da gawat geldi. Emma muňa garamazdan Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä, öňkü ýyllardan tapawutlykda türkmen paýtagtyna şu günler täze ýylyň ýetip gelýändigini görkezýän alamatlar kän gözilmeýär. Birinciden dükanlarda daşary ýurtlardan getirilen süýjü köke sowgatlykları, öýlerdäki arçalar bedemek üçin dürli bedegler, zerli sapaklar, ýalpyllyk oýnawaçlar düýpden ýok. İkinciden adamlar keýpsiz, tutuk görünýär diýip Azatlygyň habarçysy 22-nji noýabrda habar berdi. Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen satyjylar täze ýyl sowgatlyklarynyň daşary ýurtlardan getirilen süýjü kökeleriň we beýle karytlaryň köpüsiniň geçen ýyl hem geçmeýän galanlygyny we soňra deger-degmez bakadan satylanlygyny görüň berdiler. Iki haryt getirmäge ruhsat edilen telekeçiler bar. Şolar aýlanyp geldiler. Täze ýyl bilen bagly hiç haryt gerek däldi. Sebäbi olaryň girdeji däl, çykdazy bolýar diýip 34 ýaşyndaky satyjy anonimlik şertini ýagdaýyny düşünürdi. Azatlygyň habarçysy bu gezekki ýyl çalşygynyň esas tapawudynyň ýylatdan uçdan tutma diýen ýaly pul ýygnalmagyndan ibaratdygyny belliýär. Çağalar waglaryna gatnaýanlaryň enatalaryndan çağalar wagynyň howlusyny arça ödemelip her çağ üçin 10 manatdan pul ýygnaýarlar diýip habarçy aýtdy. Onun bilen gürleşen Magarow, saglygy saklaýyş, medeniýet işgärleri özlerinden 10 manatdan pul ýygnalýanlygyny, bu seri işdäniň şäher arçalaryny bedemek üçin harçlanjakdygyny görüň berdiler. Emma önümçülükde işleýänlere gezek gelenini olaryň arça bedegler üçin etmeli çykdajylary köpelýär, ýagny 15 manat bolýar diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Türkmenistanyň köpelen dawara şowhunlaryň we bayramçylyklaryň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmegi barada prezident derejesinde berilýän tawşyryklary netijesinde täze ýyl arçalaryny diňe şäheriň görnükli ýerlerine däl, eýsem mekteplerde hem bedemek hökmany adat töwürli. Emma bu adatyň harajatlary hem aýdylmagyna görä duruşuny okuwçylaryň we enatalaryň boýnuna düşýär. Bu ýyl mektepleriň howlusyna beriljek arçalar üçin kiçik klas okuwçylaryndan 3 manatdan, uly klaslardan 5 manatdan pul ýygnamaly edildi diýip Azatlygyň habarçysy bilen gürleşen muallimler we enatalar aýtdylar. Ýylaýak bolman gaz, suw hemde elektrik töleglerini tölemelip 2 aýagymyzy bir gonja sokýarlar. Eger 1-nji ýanwara çenli tölemesek, geljek ýyl dol wagtyndan tölemeli boljagymyzy aýtdylar diýip 60 ýaşly Aşgabatly iş Atamrat arça bedeginiň özüne häzir asla gerek däldigini aýdyp käýinni. Olar habar berilişi ýaly prezident Berdimuhammedow ýylatyň gowy ýaşaýanlygyny aýdyp, Türkmenistanyň ýylata garaşsyzlyk ýyllarynyň başyndan bäri berilýän durmuş ýeňilliklerini ýatyrdy. Bu gezekki ýyl çalşygynyň ýene bir aýratynlygy bolsa, kärdeşler arkalaşygynyň agdalarynyň çağalaryna paýlanjak täze ýyl sowgatlar üçin olaryň özleriniň pul tölemeli boljakdygy duýduruldy.